Kapatayım mı? Tamam. Hiç hoş kardeşler, esenlikler, boğdu ile. Kardeşler hoş geldiniz. Yurttaşlar size hoş geldiniz. Bugün Hoş yine var. bulduk. Bugün yine var. Ağır temamız devam ediyorsa. Türkmenistan'ın hakkında her bir vatandaşının bir nemes da öğrenmek isteyen yine bir ýagdaý var, tarihi. Öňüden gelipdir. Ýene atasy kim, ata-babasy kim, kimlerden gelýän, näme durmuş geçipdirler. Ya da indi dünýäň ýüzünde indi 1960 diýip alsak, şo taýdan başlasak Rus imperiyasy Türkistana girip geçdi-de, indi basyp bolmak nemesi bilen başta ekspedisiýa geldi, soň Dowsyana diýen boldular garaz. İrandan gyzyl terror geldi. Ine geçeňek Agaş ordu Kazak bolnamy bardy, gurrun gördük-de. Indi şo taýda şolara näme diýipdirler? Halk düşmany, basmaç, kulak diýipdirler-de. Ene şo taýda näme bar? Gyzyl terror bir imperiýanyň bir sistemasy bar-da. Yerli halky ezýän, topraklaryny elinden alýan, mal halyny elinden alýan, erkinligini elinden alýan, serdarlaryny, din adamlaryny intelligensiýasyny ýok etýän sistem. Indi Türkmenistana geçýär, solen bizde de şonuň ýaly. Biziň serdarlarymyza öz erkligi islen yurtdaşlarymyza basmaç diýdiler. Ordan basyp alýar. Ondan soň intelligensiýamyzy ýok etdiler. Ýene şonuň ýaly serdarlarymyzy ýok etdiler. Topraklar elimizden alındy, mal halymyz sürüldi. Ekin bitip duran ýerde açlyga sezewar edildi. Indi şu Rus imperiýanyň bir sistemasy da Akbaşa bolup gelsin, ol gyzyl kommunist bolup gelsin ýa-da Rus federasiýasy. Bary şu imperiýanyň nemesi, sistemasy, ýani yerli halky ýok edýär. Öz koloniýasy hökmünde oturýar-da. Indi şu taýda Aýtladım bir film vardır. Rus döwründe düşürilen. Şo taýgam synet görseňiz yerli baýlary zulüm etýän hökmünde görkezip halka bir nan beren, medeniýet getiren, azatlyga çykaran diýip görkezler özüni gyzyl kommunistler. Şo taýda basmaç diýerler. Sen baýyň hyzmatkardy, baý aýagy diýe garaşyň şonuň ýaly bir töhmet atmak bilen nemesini geçirýärler-de. Sistemanyň hereketiniň dowamında. Indi basmaç diýmek Rus nemesinde, ýöne basmaçy diýende türki diline öwreňde näme diýmek bolýar? Bir haýsam bolsa bir başga halk gelip bir asuda oturan halkyň ýa-da başga ýurdun üstüne bask edende näme edýär? Maldan, halyna, ýa-gara talak aýtýar. Basmaç diýip şoňa delýär basmaçy. Ýöne näme üçin Rus imperiýasy öze 1000 kilometrlerçe aşyk gelipdir, biziň üstümize gelýär, biziň oturan topraklarymyza gelýär. Ýöne näme üçin bize basmaç diýär? Biziň baýlamyza näme üçin kulak diýär? Şonuň ýaly töhmet bilen näme sebäpden beýle boldy? Ýene garaşsyzlyk aldyk diýär-de, Soýuzdan garaşsyz boldyk diýip 91-nji ýylda 1991. Biziň ata-babalarymyza garalak geldiler. Doğrudamy? Enelerimiz eçerler. Basmaçyň sen nemesi diýip, urugy sen ýenesi diýip. Indi şonuň bir sebäbini bilmek gerekli, halkyň bilmegi gerek. Näme üçin böyle töhmet? Şonuň üstünde şu kardeşler bilen kiralsak, düşüncelerimizi paylaşsak yurttaşlarymyz bilen. Şöyle Aýçan hanıma söz bereýin häzir. Buyurun Aýçan hanım.
Salam kardeşler, geç yaxşı hemmeňde. Şu canlı yayında hemmeňde hoş gördük. Sesim geliyor mu dep ilki soraýyn. Diyorum. Men şu ýerde şu repressiýa bolanda şu Stalin döwründen başlasam dep pikir etdim. Siz nähil görýäňiz? Şuny 1920-nji ýyllardan bäri alqaýtsak, edil şuň günümizde dowam etip durany. Siz dowam edersiňiz. Men birazrak şol Stalin repressiýasyndan biraz vatandaşlara öz pikirimi ýetireýin dedim. Bolurmy? Ondan şu ýerde şu Stalin repressiýasy türkmen halkyna iň bir agyr tragediýalaryň birini galdyrypdyr diýsek has ýerine düşermi diýen. Sebebi bu repressiýa 1920-nji ýyldan öz göz başyny şu ýerden alyp gaýdy, şuňky güne çenli. Ondan soňra şu bütün Orta Aziýada bolşýaly edil Türkmenistanda hem şuňky gün müňlerçe maşgallalaryň ykbalyna bir elhenç bir wahşy bir täsirini ýetirdi diýip bilersiz. Sebebi Stalin repressiýasy türkmen halkyna gaty agyr zarby urdy. Bu näme diýmek? Şuňky gün dowam etip durşýaly şu akıllı başly, bilimli, ilmli türkmeniň bir elit gatlagy diýe, inteligensiýa gatlagy diýilýär-de, şonu ortadan aýyrmak üçin ýok edilipdir da şolar. Näme üçin diýsem, olar şu Stalin repressiýasy diýer. Şo sistematik görnüşde şuňky günem dowam etip durýar vatandaşlar. Bunu biz ýanky aýdym insanlaryň ortadan ýok edilmesi, türmelere sokulup öldürilmesi, gynamalara sebäp edilmesi, ýa-da şolaryň öldürildimi, ölen bolsa jesetleri hiç kim bunu soramady şuňky güne çenli. Şuňky güne çenli şu tarih bize hiç bir neslimize ýetirilmedi vatandaşlar. Şoň üçin biz bunu şuňky gün sizin bilen vatandaşlarymyza ýetirelim diýip öz dilimizde şu Stalinin bize eden elhenç bir jebir jepasy diýelmi türkmen halkyna. Şolary sizin bilen paýlaşaly diýip ýene şu ýerde biz vatandaşlar. Sebebi türkmen halkynyň ýanky elit gatlagy diýdik, bilimli, ilmli adamlaryny büyügüne yalan töhmetler bilen türmelerde ýok edilipdir. Ýa-da atylyp öldürilipdir. Ýa bolmasa aç, yalanaç goýulyp başga bir ýurtlara, mysal üçin Russiýa tarapy sürgün edilipdir. Biziň şol türkmen vatandaşlarymyz. Emma şu arada hiç haçanam tarihte gurrun edilmedi vatandaşlar. Şoň üçin hem şuňky gün türkmeniň ýanky ýurdun umumy durmuşuna, ykdysadyetine, ähli taraplaryň ösüşüne uly zarby urdy diýip biz dogry aýtyp biljek şu ýerde. 1937-1938-nji ýyllardaky tragediýalar türkmeniň iň agyr tarihynyň iň bir wahşy sahypalaryndan biri bolup durýar vatandaşlar. Näme üçin diýsem, şuňky güne çenli şunu ýanky türkmenine şu wagtlar halk maslahaty diýip bir zat bar da, ýa-da deputatlar barny. 100 näçe san deputat halkyň öňüne çykyp yalan sözler bilen halky şu güne çenli yalan propaganda bilen aldap geldiler. Näme üçin menne bir pikir döretdi. Näme üçin şu deputatlar ýa-da şu halk maslahatyna saýlanan adamlar, ölerim ýaşul nesiller, ýaşul adamlar iň bir ýaşy 70 ýaşynda, 80 ýaşyndaky ýaşul adamlar. Näme üçin şolar şu ýerde şol halk maslahatyna ýa-da şu Stalinin şu eden wahşy hereketlerini ýüze çykarmady diýen düşünje men aklyma geldi şu wagt. Vatandaşlar. Şoň üçin biz şuny gençlerin şu ýerde durup geçmek isledim. Sebebi tarih bilen yüzleşmesek biz hiç hem öňe gitip bilmez diýen düşünje bar mende. Sebebi biz Türkiýe şu Cumhuriýetini guran Atatürk, Mustafa Kemal Atatürk hem de şolaryň arkadaşlary, şolaryň egindeşleri,
öz eden işleri barada her gün sagatma sagat bu öz vatandaşlarına yetirip duruyorlar. Bizde näme üçin yok? Bizde näme üçin gaýrysız Atabayev, Nedirvay Aytaqov ýaly şol Cumhuriyeti gurjak adamlary ýok etdiler. Emma şolar barada ýazylan hiç bir maglumat ýok. Ýa-da şolar barada ýaş neslimize hiç bir bilgi ýok. Bu da näme diýmek? Taryhymizy ýok etmek diýmek. Vatandaşlar, men şu ýerde biraz ara bereýin, başga kardeşler pikirlerini aýtsyn, soň ýene-de goşulyp bilerin. Sag bolun. Öyle. Sağ ol Hacan. Oğuzhan Bey buyur. Salam kardeşler. Salam oğudili. Hiç yaşı. Hakikaten şu ulubur tragediya Türkmenin üstünde duran bir bugüneçel açılmadık bir tarih var. Bundan hiçbir Türkmenin havarı yok. Näme üçin bunu 91-nji ýylda garaşsyzlyk alındy diýildi ýöne bu tarih açılmadı. Bugüneçellem bunu gizläp gelýärler. Ata-babalarymyzyň topragyna Rus imperiýasy basyp aldykdan soňra gelip mallaryny, mülküni, topragyny elinden alýarlar da soňra da şo baýlary şo halkyň düşmany edip görkezýärler. Olar gelmeden öň 100 ýyllap olar o ýerde ýaşap birer. Ýöne olar gelýär, Ruslar geldikden soňra olar watan düşmany bolýarlar. Hem de kontrabanda bolýarlar. Hem de basmaç bolýarlar. Hem üçin ondan öň bolmandyrlar. Öldürem aýdyň adamlary Garabag gorlara salyp Sibire sürgün edipdirler. Kışın 25-15 dereceli soğuklarda Garabag gorlarda, mal daşalyan Garabag gorlarda ekidipdirler. Yolda ölülerine durup vagondan çıkarıp gömük gidipdirler. Näme sebäpden edipdirler? Halky açlyga sürgün edipdirler. Sibire. Bular ortadaky bağ goparmak üçin edilen oýlar. Şu Türkmenin genetigini ýok etmek üçin buýlary doldurypdyrlar. Jarlary doldurypdyrlar. Aýdyň misalları bir gecede üstüne çöküp şol maşgalany ýok etdirler. Ol 2002-nji ýylyň Hanjar wakasynda da boldy. Näme sebäp? Türkmenin bular aýdyň misallaryny ýok edýärler. Türkmen şuňa çelli taryhyny açan ok. Näme sebäpden açylan ok? Muny her kim sormalydyr. Sen taryhyny bilmek sana mecbursun, taryhyny öwrenmek. Taryhyny bilmeýän bir insan ýaşadygy, ýaşamadygy birdir. Sen bu dünýä geldiňmi, bir ýaşan şekilli bolup ata-babalarnyň kimligini öwrenmelidir. Nirelerde öldürildi? Kimler näme boldy? Şu zatlary bular açıklamalıdırlar. Tarih hökmen açıklanmaly. Şonuň üçin halk bu zada düşünmeli. Halk düşünmese bizim geleceğimiz hiç yoktur. Şu wagtky ýagdaýda da modern şekilde repressiýa edýärler. Halkyň elindäki ýene malyny hemme öýüne çelle satdyryp ýurduň daşyna gaçmana mejbur edýärler. Bu halkyň üstünde bir ulur oýnalýan bir oýundur. Halky yerasty, yerüstü baýlygyndan daş edýärler. Bilmesinler, öwrenmesinler. Nebit gad halkynkydyr. Halk şu zatlary öwrenmesin diýip ine käwat bir neme çykarýandyrlar. Olay çykarýandyrlar. Basyşy barlak görmek üçin bir baýdagy depkeler, biri birden 1 metr ýokarda ýederler. Ine bular halkyň ünsüni başga ýere sowmak üçin edilýän oýlardyr. Bolýar, sag bolun. Şu ýerde gysga durýan. Sağ olun. Ine şu Türkmen halkynyň
tarihte Türkmen halkynyň üstünde repressiýa barada gurrundaşlyk edip durdaş bar. Indi şonuň modern görnüşi bar. Häzirki bolup durandady. Indi repressiýa diýmek, näme diýmek? Kim ulanýar bu repressiýa? Ya da kimler? Repressiýany özüni döwlet diýip görkezýän häkimet başy öz halkyna baskı etmek üçin, zulüm etmek üçin, tutup ýene-se atyp ýok etmek üçin ýa-da ýa-da tebere sürgün etmek üçin, eliniň malyny halyny almak üçin repressiýa diýip adlandyrylýar. Şoňa näme ýanky Soýuz döwri ýa-da nämeden gelip durdy? Stalin diýdik, Gyzyl kommunistler diýdik. Ne şo partiýanyň düzgünne garşy gelýän ola hereketleri eden üçin halka garşy repressiýa edýärler. Ine Ruslar gelende, Rus imperiýasy gelende Türkmenistana topragy, Türkmen halkynyň topragy elinden aldy. Dogry dämi? Indi şonu bäri bilen kıyaslanjak bolanda häzirkine, deňeşdirjek häzirki. Bizler Ruslardan, Sowetlerden diýip Sowet Soýuzynyň garaşsyz bolduk, öz erklik bolduk diýä solen. Ýene de şu toprağymyz halka gaýdyp gelmedi. Bir wagt şu Rus imperiýasyna gelen wagty halkyň elinden alynan mallar ýene de halka gaýdyp berilmedi. Iqtisady ýa-da ýeterek şu topraklarda halk öz toprağynda işler ettirildi, paxta ektirildi, buğday ektirildi, arıcık üzüm ektirildi. Olam nemäniň häkimetleriň peýdasyna, ýani sistema peýdasyna. Şu adam şonuň ýaly bolupdy. Halkyň öz islegi boýunça ekin ekdirilen o paxta bilen buğday agyrlykly bölük. Azawlak gök hasapda näme derece ýa prosentda çykaranlar. Onuň imperiýaň gelen wagty, ýani repressiýaň mewjud duran wagty söz hakkı alındy. Türkmeniň. Şu adam söz hakkyn ýok. Ondan soň göçme ýa-da islan ýerinde ýaşap bilme, ýani siýasat etme hereketiň repressiýanyň mewjud bolan wagtynda elinden alındy. Şu adam şonuň ýaly. Ine ýurdun içinde işsizlik sebäpli yurttaşyna çykmalar bolýar. Aýaňa çoluşyp durandyrlar. Ya da mecbur seni göç edýärler ene. Öň Sibirä sürgüneden bolsalar sen mecbur öýüňden kowan bolsalar. Indi öz islegiň bilen yurttaşlaryna Russiýa bolsun, Rus Federasiýasy, Türkiýe Cumhuriýeti bolsun ýa-da başga Hytaý bolar, Ýewropaň nemelerini yurtlaryna mecbur ýa-da özüň giderine edýärler. Ine şolam sylkadan başga näme şol? Şolaň hemmesini jemläňde repressiýanyň dowam edip durandygyny görkezýär. Ýöne modern şekilde. Indi buny halk näme üçin bilenok diýsek, öz üstündäki şol bir wagt repressiýalar şu adam dowam etýändigini näme üçin bilenok ýa-da ýurt biligiden, Türkmen halky biligiden özüňe goýulan. Öňem diňe şonuň ýaly duşman ýurtlar diýip o taýlar bilen taşar döwletlerle bilen gatnaşmagyna mümkinçilik berilmedik. Şu adam şonuň ýaly. Inde şu wagt näçinji asyrlar geçipdi, internet geldi. Ýöne Türkmenistanyň interneti ady barda özü ýok. Islan saýtyna girip bilen o VPN bilen ulanmana mecbur. VPN onam özleri satýarlar, ýöne de seni günahkar edýärler. Dişi Türkmen halky häzirem üstünde repressiýa bardygyny ýani bilip bilen noktasy, ýa bilgiden uzaklaşan. Öň näme bardygyny, öň üstünde näme oýnalandygyny diňden habar ýok. Nädip habar ýok. Pushkin tanatdylar bize, Yesenin tanatdylar, Mumu diýdi. Masalan, näme Ivan Grozny diýdi. Şonuň ýaly tarihler öwretdiler de bizde. Döwlet tarihimizden näme öwretdiler? Mahtumlygyny öwretdiler. Näde öwretdiler?
ay oğul akıl bol, ay gıydym akıl bol, şonuň ýaly maslahat nemelerini çap etdiler. Bize Mahtumuldan başkasyny bilemdi. Ya, ene Seyitna verseydi. Ondan bilemdi, nähili adam bolupdyr. Bir diňe duýguň oýnaýan, dopaminiň öndürýän nemeler bar. Goşgy okuyan, ya goşgy ýazýan nemeler da öwredildi. Şu adam şonuň aldyr, media sinnet görüň, özüni paşy diýip tasawwur edýän aýdymçylar bardyr. Näme öwretýär? Şo diňe duýguň oýnapdylar. Duýguňam nähili oýnaýarlar? Çäkli şeklinde, ýani şu wagtky rejime gerekli şeklinde oýnaýarlar. Rejim öwerler. Aşyk mahşuk diýerler. Bir nemeden bir çerçeve neme gapçylýar da şondan aňyry çykan oklar, adamlar çykaran oklar. Benim türkmeni dünýäden özge bolupdy. Aslında agdyr garaşsyz bolduk diýerler. Garaşsyz bolan bolsaň, näçin öz halkyna taryhyny öwreden ok, ýani kitaplarda näçin şu taryhlar ýazylan ok, mediada gaýtalanan ok. Cüneyt Hany basmaçy diýip görkezdiler, Edil Hany basmaçy diýip görkezdiler. Ýene Oraz ýaglyba, Oraz Serdar diýip geçýär. Ýene şolar Oraz Serdar dagy häzirki bilmeýinde döwlet sistemasyna gurunapdyrlar. Ýöne güýçler ejiz bolan soň 3 aýdan uzak gitmendir döwlet sistemi. Näçin şol atlaryny biz bilemdi, kimler gatnaşypdyr. Kim ol döwleti dargatmana kömek edipdir ýa-da garşylyk görkezipdir. Şol atlardan biziň habarlarymyz bar. Ýa-ni 1931-nji ýyldan başlap 1938-nji ýylgacha repressiýa ýa-ki ajagan almaýat geçýäli aýdyňlar barny aýdylar. Biriniň kellesi arady, biri Moskwada atyldy. Birini Türkmenistanyň özünde tükeberdiler. Şoň üçin de jurnalist hem bardy, edebiýatçy hem bardy, dilçiler hem bardy. Harby adamlar hem bardy, ýani serkezdeler. Nimesini ýok etdiler. Ajagan han buyur. Kardeşler, şu yerde men yine de internetten idarladım. Şu Stalin döwrüne şu halk düşman diýip birnäçe mugallimler, ýazyjylar, alymlar, yine de döwlet işgärleri, başga da şoň ýaly öňe çykan ýaşlary doğrulugyna halk düşman diýilip tutsuk edilipdir. Tutsuk edilenden galanam sürgün edilipdir. Sibir'e ya da başka bir soğuk erbet yerlere sürgün edilen. Bu tarih biz hükman yüzleşmeli vatandaşlar. Şu yerde Bekmurat Gurbanow, Abdulhakim Gulmammedow, Beksi Takov, Ataguşudo, yine de şu meňdeş bir näçe advelli adamlaryň nemesi çıktı şu wagt öňüme. Şonu aýtyp geçeýin diýdim. Hem ýani Oğuzhan kardeşim belläp geçdi da 2001-nji ýylda näçe sany adamy, aýdyň insanlary edil şol Staliniň şol insanlary halk düşmany diýip ýa-da şol nemäni bir ýurdy has ýokarlara alyp gitjek aýdyň adamlary bilimli gatlagy diýilýär. Şo gatlagy şu Oğuzhan kardeşiň belleýişi ýaly 2001-nji ýylda da edil şol Staliniň repressiýasy ýaly repressiýa bilen ýok etdiler. Munam bizim gurju mejlis bundan 1-2-3 ýyl öň Merdan Muhammedow bilen Saparaga da bir 200'e goloy adamyň spisaklaryny okap berdi şu canly ýaýynda. Şonu vatandaşlara şu ýerden neme diýen maslahat bergen görmeklerini, şolary barada öwrenmeklerini, pikir alşmaklaryny
şu yerden maslahat bergen vatandaşlar. Sebebi biz bunu hökman öğrenmeli, hökman dile getirmeli, hökman analiz etmeli vatandaşlar. Şonu biz has öňe gideriz. Sebebi şu günkü devam etip durdan şu modern şeklinde Türkmenistan'da edil şu Stalin'in nemesi şol edil şu günkü devam etip dur. Sebebi halkımızın %70, %80 götürümü yurttaşında şu wagtlar. Näme üçin? Hem Türkmenistan bütün dünyada 4-nji ýerde durýardy. Bütün baýlyklar boýunça o baýlyklar nirede? Onu näme üçin biziň halkymyzyň 70 götürümü, 80 götürümü yurttaşynda? Edil şol sürgün edilmäň bir modern görnüşi watandaşlar şu. Ondan soňra şu Stalin döwründe bir topar watandaşlaryň mallary ellerinden alınıpdyr. Sebäbi açlyga sezewar edilipdir. Edil şonki açık bir görnüşi Türkmenistanda şonki gün bolup dur watandaşlar. Şonu biz o gün zenanlar bolgan bir gepleşik edipdik. Şonda Hayat hanım gaty köp zat gurrun beripdi. Edil şol türmelerde köp insanlaryň şonki gün beýgüne töhmetler bilen, yalan töhmetler bilen türmelere sokulup ýok edilendigini aýtyp beripdi. Doğrudan hem vatandaşlar şol Türkmenistanda şonki gün bir ýanky suçilim çekdi ýa bolmasa on biriniň malyny ogurlady diýlen ýaly erwet yalan töhmetler bilen şonki gün Türkmenistanyň vatandaşlarymyz türmelere sokulupdyr. O türmelerden hem olar çykdymy, öldümi, o ýerde açmy, gynamalara sezewar edildimi, bu zatlaryň hiç bir vatandaşlarymyza hiç ýyly bilgi ýok. Näme üçin ýani şu Merdan kardeş sizden belläp geçdiňiz, Türkmenistanda internet ýok. Şoň üçin hem türkmen vatandaşlarymyz hökman bu zatlary biz bilmeli, biz hökman öwrenmeli diýip düşünýän. Şu ýerden hem maslahat bergen watandaşlara her bir nemäni şunýaly türmelere sokulan adamlary eleştirip, analiz edip görmegi maslahat bergen watandaşlar. Merdan kardeş men ýene soň söz alarym. Şu wagt başga pikirini goşjak bar bolsa başyna. Sag bolun. Böyle sağ olun. Inde buyur. Ne Ayjahan hanım o yerlikli agzak geçdi. Şuňaly neme dip türme atylýanlaryň zat edýänleriň 2019-njy ýylda OBS'de ýygnak geçirilýär. Türkmenistandaky zorlamalary, türmelerdäki zorlamalary we ýitirim edilmegi dessine bes edilmelidir diýip şuňaly çykyş bilen çykyş edýärler. 2019-njy ýylyň 20-nji sentýabr güni. Hani bular indi biziň asmanymyz, asuda ýurdumyz parahat diýip şuňaly sahna gurýan adamlar bütün dünýäniň öňünde OBS'niň plaşatkasynda diýin kürsüsine çykyp bir düşündirip bildimi? Näme üçin şuňaly adamlary ýitirim edýärler? İlk bilene tutsak edýärler, herkili bahanalar bilen iznenem şo taýdan ýok edýärler, ýitirim edýärler. O taýdaky zorlamalary, gynamaları şo taýdaky edilýän insanlyk daşyndaky edilýän zatlary hem şu taýda dillendirilýär OBS'de. Onun zadyna EYM Birleşen Milletler Guramasy we Ýewropa Birleşiginiň insan haklary guramasy olaram dahil bolýarlar. Şunu çykyp, ortağa çykyp bir düşündirip bildimi? Näme üçin edýärler? Näme üçin öz halkyny gyrýarlar şunyň ýaly? Şu nemedik geçdi de türmeler barada ýatlak geçdi, menem şu elimiň aşağında durdy, şonu aýdyp geçeýin diýdim. No. Inde inde diňe ine bir aýdyp dursa Milli Halat Ediş Komiteti aýdýar ýöz kellesinden ýa-da howadan alyp aýdýar diýip düşünmekler mümkin. Ýöne dünýä metbuaty biziň sözlerimiziň ýa neme däldigini, nä dogrudygyny subut edip durlar daýna.
daşından. Diňe bir OBS'nin emnäme daşından birden garaşsyz gurulmalarym ýazyp Türkmenistan ýadyny. Şo repressiýa wadygyny dile getirip durlar. Şöyle orada hatta Kızıl terör döwründe ýa-da Kızıl kommunistler diýende repressiýalar dowam edipdir. Orada hem Türkmen halkynyň üstünde sen olsaň 91-de 1991-de garaşsyz boldum diýdiň. Demokratik ýurt boldum diýdiň. Prezidentski respublika boldum diýdiň. Prezidentski respublika näme diýmek? Respublika halk bilen ýönetilýän ýa-da idare edilýän bir ýurt diýmek. Prezident näme? Prezident diýilen adam halkyň vekili. Halkyndan güýjüni alýar. Ýöne demokratik ýurt diýen, prezidentski respublika diýen ýöne halka değişli bolan halkyň taryhynden açan o. Kızıl terör, kızıl kommunistler senin vatandaşyň, senin ýurtdaşyňy kulak diýdiler. Halkyň dönegi diýdiler. Basmaçy diýdiler. Müňlerçe adamy ýok etdiler, sürgün etdiler. Indi şol adamlar näme üçin böyle bolupdyr? Olaryň atlary aklanmaly, rehabilitasiýadan geçmeli. Hakyky döwlet gurulşy bolanda, respublika bolanda şoya işler edilmeli, ýani lüstrasiýa edilmeli. Öňkü siýasy gurallar ýa-da siýasy güýçler diýýärler, administrasiýa, siýasy güýç, ondan soň güýç ullanjylar, ýani güýç ullanjy diýal aslında hukuk goraýjy bolmalylar. İçeri işleri ne değişli? Adam häzir milli halahda çykan milli Mehmedip bar. Gezin ulluk diýip alardy. Ýene şolar prokuratura, sud, Sovet Soýuzyna adwokatura diýip bardyr. Ene şol guruluşlaryň hemmesi halka ziýan etkerdi, dogry. Ondan şonuň minusyny, plusyny halkyň açyklamalar hem de öz idare ediş şekline ziyan getirmez ýagdaýda şonuň ziyanly tarabyny ýa-da at familjeler bolýar ýa-da guruluşyň özü gerek gelmeýär, ýok etmeli. Guruluşy dağıtmaly. Başka guruluşy dikeltmeli. Ýöne şo Soýuzdaky sistema, merkezleşdirilen sistema o totalitar bolsa, indi şo merkezleşdirilen sistema geldi de awtoritar boldy. Kommunistler döwründe Sovet Soýuzy diýip halk öz vekillerini saýlap bilýärmi? Saýlap bilen o. Şu adam şonuň ýaly formal nemede bar, kağıt yüzünde konstitusiya diýmem görkezip bilerler, kanun diýmem görkezip bilerler, kanundan döredilen kararlar diýmem görkezip bilerler. Ýöne aslında öyle däl. Halk şu adam öz vekillerini saýlap bilen o. Halk maslahaty bolsun ýa deputat bolsun ýa-da özüň prezidentlik görkezýän zatlar bolsun, olar hiç gaýsyny saýlar o halk. Demek şu öňkü sistema taşky adyny ýani gabuny çalyşypdyr da şu adam gelipdir, şu adam şu dowam etdi. Şu öňkü korrupsioneri, zalimy, zulüm edeni, gowrusy diýjekmi? Ýani halkyň taýaklap beren içeri işlere değişli olsun. Menti diýip Adam özüni öňküge bädi ýa-da inden beheme bolan. Ýene de şu sistemi halkyň taýaklapdy. Hukuk goraýjy bolmaly derene, hukuky bastyrýan ýok edýän. Ve özüni ösüşe beren ýurtlar bardyr, ene Baltika ýurtlary. Halk üçin işleyen bir döwlet kurandyrlar. Şu taýynyň hukuk derejesini ýa-da kanunyň işleýiş derejesini, halkyň erkinlik derejesini teretik görmeli, tiňetik görmeli. Ýa-da ene bäri tarapda Türkmenistandan alsak, postsovet ýurt aşylar. Şu Baltika ýurtlary ýa postsovet ýurt. Türkmenistanyň ýa-da ene teretik.
adalet yok, iktisadiyet yok, yani iş yok. Topraklarımız bizinki değil. Yerüstü baylıklar bir näçe adamyň elinde. Olaryň elinde diýýärler, daşary giýdirýärler. Türkmenistanda energetika ýa-da uglywodorodlar diýýärler. Şol dünýäde 4-nji ýerde diýýärler, näçe kubometr, milliardlar kubometr zapasymyz bar, tügşitlerimiz ýa-da satýar ýa-da ýöne halka aç edipler. Şolaryň statistikasy şol Soýuz döwründe de, ine Gyzyl kommunistleriň döwründe de Nevit gaz pudowy Moskovska обеспечение ýa-da neme yani respublika diýip atlandyrylan şo wagtky Türkmeniýa hiç geli nemesi ýok eken, edare etme güýji ýok eken Nevit gaz. Şu adam yani edare etme güýji ýok bolsa diýmek halkynky däl diýmek şo wagtda. Bu adam şonuň ýaly halka hasap berilen o var. Ýoksam halkyň Nevit gaza halkyň toprağından çykyp durar. Plança kubometr satýarlar ondan gelen pul näde? Nire harjalýar? Ýene o şol sisteme ýöräpdi. Aýy döwründe de şol zulüm edýän halka zulüm edýän sistema şu adam şu sistema. O wagt halkyň agramly bölegini paxta bilen buğday bilen ýurdun içinde güýmän bolsalar, şu wagt adyrak bölegini paxta bilen güýmänler, galany ýurtdaşyna çykmana mejbur edýärler. Şu adam enelerimiz paxtada doğan bolsa, şu adam biziň enelerimiz paxtada doğýa diýwarsagam ýalňyş bolmaz. Şu adam enelerimiz doğan çağalary keselbent bolsa, şu adam şonuň ýaly. Vitamin ýetmezçiliginden, protein ýetmezçiliginden, çağalaryň nutrientleri ýok. Iýan zady himikat. Şu problemalar niden çykdy ýani şeýle? Enämiz saglyksız, çagaty ýetim galdy, ýurtdaşynda gelipdi enämiz. Atamyzyň ýarsy ene ýurtdaşynda gelipdi. Barsak çagalamyz tanamaýar bizi. Bir özümiz bir travma ýa, çagalamyzam ömürlük travma ýa, bir sagdym däl bir adam ýani kesel adam. Dörýär ýurdun içinde. Ýylyň da köpelýär. Emzikli bäbeklerini goýup gaýtýan enelerimiz bar. Şu problemalar ýa-da biziň toprağymyz biziňki däl, Nevit gazymyz biziň girdesini göremdi. Ýurdun içinde işlemene mümkinçiligimiz ýok, adaletimiz ýok, bizi gorayan hiç zat ýok. Näme üçin bu böyle bolýar? Ene ýanky tarihda biziň başymyzda näme geçipdir? Şo zatlar illüstrasiýa edilmeli üçin biziň öňkü gören repressiýalarymyz şu wagt bizi görüp repressiýalar. Açar şo taýda, ýani illüstrasiýada açar. Oğuzhan kardeşime söz verin. Buyur. Näme üçin bizde türme köp? Näme sebäpden? Her vilayetde türme bar. O zaman näme üçin iýdi giderli bizde zawod, kimyatski zawodlar salynýar. Halky zäherläp öldürmek üçin. Näme peýda getirdi? Olar ýaly kimyatski zawod gururyn ýaly bizde önümçilik ýok. Doğru değil mi? Önümçilik yok bizde hiç şeydi. Bir de şöyle bir de var. Türme düşýärler halkımız. Ýönükece daha üçün. Yine bir şikaýetyny geri alsa da şolar türmede oturup gelýär. Ya da türmeden 10 adamın 5'si gelse 5'sinin cesedi gelýär. Näme üçin? Zorluk çekýärler türmelerde. Näme sebäpden her vilayetde türme var. O zaman bir aýyplady Dinalar türmesi var. Dinalar türmesi bir ýurdun bir ýüz garasydyr. Dinalar türmesi. Onda da
zulümlük edilýär o ýerde diýenler. Bizim enelerimize, seni doğuran enelere zulümlük edilýän ýer. İýdi giderli şu baskyny dowam etdirmek üçin öz halkymyza, öz elimizi bilen özümizi gyrgyrtýarlar. Şu adam modern şekilde halk yurdun daşına begene çıkýandyrlar. Öz yurdunu terk edip. Aslında halk turist bolup geçmeli. Turist bolup gezmeli her yerlerde. Gezilence gitmeli halk. Bu kul bolup işlemene gelýärler. Sebebi biz garaşsız däl. Birine bağlı, garaşlı birine. Sebebi garaşsızdy. Näil gadanly biz gazanyp almadyk. Lustrasiya geçirilmedi. Ine 91-de garaşsızlyk alınan bolsa, şol arxivler aktarılıp lustrasiya geçirilen bolsa, bu halk gezmäne çıkardılar. Dünýäň ýüzünde türkmen gezerdi. Bugün kul bolup işläpmiz biz. Näme sebäpden bu tarihler açılan ok. Bizim tarihi yerlerler näme üçin bir aýap saklanan ok. Aýap saklanan o tarihli yerler. Şeýerde duraýyn. Ne olýar? Ajagan hanım buyurun. Vatandaşlar men şu ýerde şu Stalin döwründen bärde atılıp öldürülen ýanky aýdyň adamlaryň elit gatlaryň biraz atlaryny okap bermekçi. Hem şu döwürden şu neçeli dowam etip dur ekenler gorky nemesini döretipdirler şu wagtlaram. Bir insanlar bir-birine inanmayan ekenler. Inam azalypdyr adamlar öz pikirlerini açyk aýtmakdan çekinipdirler. Hatta maşgala agzalarynyň arasynda da şu siyasi temadan hiç ýyly söz açmak qadagan diýen ýaly bir düşünjäni ortaga getiripdirler. Bu da näme demek? Türkmen halkynyň ýanky psihologiýasynyň has erwet bir netijelere gelip ýetendigini anlady da şuň kögünemine. Şu öz halkymyzyň 70-80 götürmi ýurtdaşynda. Şolar näme üçin maşgalasyndan ayrı bir ýerde ýanky psihologiýasy hiç bir neme bilen pul bilen ýa-da maddi bir neme bilen doldurup bolmajak, özüni dolup bolmajak psihologiýany başyndan geçirip ýördi. Esasen enelerimiz, atalar öz maşgalasyndan ayrı ýaşap ýörler. Bu da şu psihologik taýdan bir erwet netijelere getiripdir da. Şoň kögün şu Stalin döwründe 1937-38-nji ýyllarda atılıp öldürülen Beksey Takif diye. Beksey Takif döwlet işgäri hemde siýasatçy 1937-nji ýylda kontrrewolýusiýon milliçilik toporunyň ýolbaşçysy diýilip atylyp öldürilipdir. Başlan Bekmurat Gurbanow şeýle atylyp öldürilen. Ondan soň Beksey Takif şahirlaryň biri diýen medeniýet işgäridir. 1938-nji ýyllarynda tutsak edildige cezalandırılıpdır. Abdülhakim Gulmamedow Türkmen döwlet guramaçylarynyň biri halk düşmanı diýilip şeýle aýyp bilen alınıp atılıp öldürülen adam. O da 1938-nji ýylda Nurmurat Sarhanow ýazyjy hem şahir hem de siyasi işgär ekeni. Repressiýa ýyllaryna tutsak edilip agyr cezalandyrmalara sebäp bolan adam. Atoguşudfon şon ýaly 1938-nji ýylda atylyp öldürülen Qara Seyidow döwlet we partiýa işgärdi 1938-nji ýyllarda Troýka tarapyndan cezalandyrılıp öldürülen adam. Hojaahmet Durdiýew, Kakajan Kılıçsaparow, Baymuhammed Garriýew, Yusuf Orazgeldi. Ene şu adamlaryň iziniň sany gaty kän eken watandaşlar. 1937-38-nji ýyllar aralygynda şolar ölüme sezewar edilen, atylyp öldürülen hatta. Ene şuň kögünem dowam etip dur şol edil. Şunýaly türmelere biýüne sokulup öldürilip dur. Emma şoň hiç ýyly nemesini sorayan ýok ýanky. Näme üçin şu adamlar türmede? Näme üçin şu adamlaryň
bir bilgisi yok ya öldü mi ölenem olsa cesedi hiç kime görkezilmeyen yok edilen olmalı. Bu da edil şu Türkiye'nin komşu devleti Suriye devletindeki Sednaya türmehanasında da edil Rusların eli var da Ruslar şu yerde nehilli adamlar kıynamalara tedavar edip yok edip öldürülen. Şu bizim geçen gepleşiklerimizde şu hakda biraz gençleyin durup geçtiler da zenanlar. Sebebi şun kunem zenan türmelerinde de zenanlara edilen cezalandırmalar katı bir elhenç yağdaylar vatandaşlar. Katı elhenç. Bunu insanlar bir kuluğun bilen normal şekilde dinlep bilecek değil. Yüreğin ona eciz geliyor vatandaşlar. Şun kuven devam edip durun. Şu 1990 yıldan beri alanımızda da zenan türmelerindeki bolup duran elhençlikler hiç böyle söz bilen beyan edip bolacak değil vatandaşlar. Katı bir elhenç vakalar bolup dur Türkmenistan'da şun kuven. Yönü bu zatların sonuna çıkmalı biz vatandaşlar. Ben şu yerde biraz ne deyin Karaşayın kardeşler yine sonra söz alalım. Öyle. Yine şeyle oraya da var da hani taparağına hem saniyandır. Evet, işleyen dövründe Türkmenistan'da yer su reformasını geçirecek oldu. Bir giden işler ediptirler şoň üstünde aydın adamlar toplaptır daşında bir Kızıl komünistlerin toprağı elinden alan adamların halka yine gaýdyp berjek bolupdyr. Malyny, halyny, toprağını burucundan başlapdyr da. Yine hakykatda sen bir ýurt Sovet Soýuzynyň Sovet ýurtlaryň ýeri Türkmenistan garaşdyrlyk alan bolsaň, çünki imperiýadan garaşdyrlyk alan bolsaň, seniň öz ýoluň bolmaly. Orada halk şuňa çelle ezilip geldi, derdarlar öldürdi, baýlar öldürdi, intelligensiýa ýok edildi. Yani halka karşı işlenen bir sistem. Endi sen demokratik bir respublika diýen ýöneler üçin halkyň pähgidine bolan işlerin gaýtarýar. Taparagyň aýana gadaklarlar, ýurtdan çykmagyna mejbur edýän. Adam Olaýan taparaga etjek olan işini biz has ökdederdik. Taparagyny uzaklaşdyryp özüňiz eden bolsaňyz. Näme üçin şuňda çelle biziň topraklarymyz özümizde eçilige geçen. Näme üçin biziň mülkimiz bolan öz topragymyz şahsy eçilige geçen. Komünistlerim döwlete degişletdiler. Topraklary, tuğlary, yerasty ýürüsty baýlyklary. Şu adam şonuň ýaly düzgün ýöretdi. Bu ýagdaýlary ýurdun bir egi halkdyr. Halk bilmäne haklydyr. Öz taryhyny, ýa üstündäki bolup duran işleri, öz topragyna eýe bolmana haklydyr. Öz baýlyklaryna, ýani milli baýlyklaryna. Halkyň sen aýdyňlaryny ýok etdiň, öňkü rejim. Ýok men etmedim, öňkü rejim etdiň diýip bilersiň. Sen akla onda ol adamlar. Öňkü rejim näme üçin şeratlar edipdir? Näme sebäp bolupdyr? Şu öňkü NKVD şu wagtky meheme NKVD şu wagt halk düşman diýdi. Biziň aýdyňlara kontrrevolýusioner, ýani revolýusiýanyň, ýani kommunistik ideýanyň garşysyna bolan adam. Elbetde garşy bolar ol. Revolýusiýony herekede. Sen onuň elinden partiýa gerek. Partiýanyň ideologiýasy diýip topragyny elinden alsaň, mal elinden alsaň, öýünü ýaksaň, oglaryny ýaksaň, erkinligini elinden alsaň, mejburi paxta bilen buğdaýa kowsaň, elbetde garşy çykar. Sen özüne de näçe min kilometrlerini uzaklardan gelýär. Edil şu sistemde. Yani şu adam näderki rejimiň hem etýän işi.
Halka näme diýär? Siz ýurdu sat diýäňiz. Sizin ýurdun dönükleri, siz terrorist döwlet guruluşyna karşı çykýan döwleti basyp aljak bolýaňyz diýär. Döwlet sözüniň bir manysy bar da. Döwlet kim gurýar? Ya näme? Döwlet halk tarapyndan gurulýandyr. Halk tarapyndan gurulýan bolsa, halkyň bähbidini işlemelidir. Halkyň hukugyny dikertmelidir. Deputat diýär, halk maslahaty görkezýärler. Çotaýdan bir kanun çyksa, kanun dörese, halkyň bähbidini töremelidir. Ýurdun bähbidini. Adalet sistemi, halkyň bähbidini işlemer. Şol ýurtdaşyň bähbidini işlemelidir. Häzirki sistem edil, öňkü sistema, öňkü NKWD şuwat boldy, meheme. Öň özüni sivile iwerip ýa-da atyp goýberýän bolsalar, şu adam şonuň ýaly hereket gidip duran Muhammede. Aýdyňlar, professorlar türmäge sok içeri alynýar, ýyndak maşgalaryna bask edilýär, sesiniz çykmaz. Ýene ýakynda Merdan Muhammedowy owurlak diýerler. Ýyndaklara bask edýärler, sesiniz çykmasyn. Näme etdi? Halkyň bähbidine işet alyp barda. Topragyna eýçik, ey türkmen diýdi. Baýlygyna eýçik, ey türkmen diýdi. Ýaşamany, ýani gulçulukdan, mankurtlukdan çykmana öwretdi. Şu ýolda hereket etdi. Sen ýurduň içinde döwlet guruluş bar bolsa, sen ol adamlary eliň aýagynda tutarsyň. Akyly bar eken, düşünjesi bar eken, ahlakly eken, milletçi eken diýip. Yani sebebi milli ol adamlar milli degeri içeri öňe sürdüler. Sen milli degerli adamlary ýa-da milli ideýasy bolan adamlary gawaýan bolsaň, sen onda döwlet däl. Sen öňkü rejimiň gawagyny üteden bir sistemasy dowam etdi. Ýurtdaşlar bilen her türlü guruluşlar bilen o Birleşen Milletler'e gatnaşyp ýa başga nemeler bilen gatnaşyp, guruluşlarla gatnaşyp, ýurdun içinde döwlet guruluşy bar diýeniň bilen sen dünýä mediasam beýle däldigini subut edip durar. İnternet doly raporlardan. Milli Halak Etiq Komiteti ýalan sözlýär diýip bilersiňiz. O guruluşlar hem ýalan sözlýär. Türkmen halky öz ikbalynyň üstünde nämeler oýlanypdyr ýa-da şuwat näme oýlanypdyr. Ya geljekde nähil boljagyny bilmäne haklydyr. Döwlet guruluşy bolýan bolsaň, lüstrasiýa ediläýmaldyr. Tariham açylmaly, häzirki ýagdaýam açylmaly. Demek açylmaýan bolsa, sen iktan ýalak aýdymça özüňe sultan diýdirýän bolsaň, olaram yalaka bolýar da, beýin ýok, ýani pikir bar diýär, beýin ýok, pikir bar diýär. Özüňize ýurdun içinde konstitusiýa bar diýär. Tamam, ýene de şol konstitusiýon guruluşy bozmana çagyrýarsyň. Şo ýalaklaryň üstü bilen. Hem üçin ol adamlar içeri galnanok. Hani ýokary suwduňyz, hani prokuratura, döwlet prokuraturasy bar bolsa. Näme üçin ol adamlar öýlerinde arkaýyn gelip çykypdy? Ýurdun içindäki aýdyňlary, professorlary türmäde dykmany bilýän bolsaň. Umeda hanym kowalamany bilýän bolsaň ýurtdaşynda. Merdan Muhammedowy alqaçmany bol içerik salmany bilýän bolsaň. Döwlet hökmünde. Näme üçin şol adamlar arkaýyn ýaşaşyp berler ýurdun içinde?
bir giden ol bir ýeriň dagy diýdim, bir ýeriň depes diýdimmi, nämäniň lider diýdimmi, siziň öz ýazan konstitusiýaňyza ters gelip durar. Bütün halkyň öňüne çykyp gepleýärler ýadan ellerine mikrofon alyp. Halka göreldi etýärler diýmek bu näme diýler? Halky döwlet ýani konstitusiýon guruluşy ýykmak, ikmala çağırmak ýene hereket edip durarlar. Yani siziň nemäňiz boýunça, konstitusiýaňyz boýunça. Böylerek ýagdaýlar. Oğuzhan, buyur kardeş. 2022'de 20 Sancar var ya, şundaki adamlar. Hem için son şuları hiç bir açıklamadılar. Şu aydın adamları yok ettiler de. Yani şular belli bir yıl belirlendir. Planşı yıl oturmalı deyip. Yani ondan beri neçe yıl geçti? 23 yıl. Öyle değil mi? Yöne ne mi sebepten şu adamları aklı anaplar. Ne bar yaz etti diye. Yani sen geldin ha. Sen geldiğinde ne için bu adamlar açığa çıkaran yok. Bir gecede adamlar toplap aldılar. Ölerim yurtun yukacık bir kaymağı elitesi. Şular yok ettiler. Ölüm halkam beğenip el şarttılar. Daşla öldürmeli dediler. Şimdi daşla öldürmeli. Olam halkam bu daşarda sürünüp diyor. Onun bunun işini edip hizmetini edip diyor. Gipini çekip diyorlar. Ne meselette? Şimdi represya şu da. Halkın aydınlığı alandan sonra halkı dine karanlığa tarafa gidiyorlar. Öldürüm bu neçerli hiçbir tarihten Lustrasya'dan hiçbir yerde ağız açın oklar. Altın atır vurup verdik dediler. Cehennem oldu diye. Doğuda hasır oldu. 21. asırda bugün interneti kapatıp diyorlar. Çağalan geleceğini çaldılar. Yurdu doğuda ettiler. Ödüm nide de aydınlara yapışıyorlar. Nemede de çıkarvan geplet gelir. Daşla öldürmeli bular deyip. Senin sana yol görkeziyen adamları öldürmeli deyip bir giden nemede inanıyorlar halkan. El şartmıyorlar. Yine bir giden yaşlılar var ha, halkın balmış olur uçadı o tiraj var. Aydı bilen oklar mı? Yurdun %70'i yurdun daşına çıkıptı. Halk şu an öz başına koy versem öz başını çalacakçılar. Yönüşçüler hem medada engel olup dururlar. Halk bayağı verse bazarları yakıp başlarlar. Ya da halkın bir toprağına, malına çökürler ya da nehili başka bir yol bilen renki, maşinin renki diyer. Her hili yollar bilen halkı gariplaştırıyorlar. Yine şu an yurdun dışına çıkmak için nehili nemeler geçiriyorlar halk başından. Geçebilir miyim, geçebilmez miyim? Ne için $1000 vermeli? Dine bir yerinin üstü bilen. Ya başka yerlerde yok böyle bir şey. Alırsın, barırsın, biledin, alırsın, uçar gidersin istedik yerine. Yani ne için bizde bu dağıtlar kıyılaştırıyorlar? Dine korku aslında saklama için ediyorlar. Bu çağılanın geleceği yok. Bir gidişinde. Bu dağıtlara hükmen bunlar hasap vermelidir. Halk artık bu dağıtlara düşünmeli. Bizim özümüzde endi näme de olsa bizim gelecek nesilimiz var. Nesil için düşünmeli biz. Çağlardan kayttık. 20'deki bile nehil olup geçtiler. 20 yıldan sonra gör bulan nehil oluşunu. Bu çağlar. Bu çağlar bize öyle bir hasap sorarlar ki hasap bile verebilmez. Lustrası hükmeni surette edilmeli, tarih açılmalı. Bunu
soramalıdır. Halk soramalıdır. Yine halk soran bunu sen kararsız olduğundur. Başka türlü kararsız değildir. Şu an sen birine kararsızdın. Kararsız Öyle. olmaktan geçen kolonyası olup dur Türkmen halkı şu an. Rus Öyle. İmparatorluğu'nun kolonyasında. Evtin adın senki değil. Hatap geçiren ok. Yo. İyi de hatap görkezildi. Bugün plança nevitka satıldı. Plança gaz satıldı deyip. Yo. Şoların ucundan salgıt geldi. Hazina şunça salgıt geldi. Şunça götürüm. O salgıtların ucundan gelen yani hazinada pullarım plan yerleri yatırıldı. Plan okuğa yatırıldı. Bilime yatırıldı. Maldarçılık genişletildi. Topraklar açıldı. Halka toprak verildi. Öde elçiliğine yani şahsi elçiliğine halk öz toprağına öde çıktı deyip yani. Eyesi oldu, mülk eyesi oldu deyip. Şonun hiç nemeler yok. 49 yıllık kärend aldım. 99 yıllık kärend aldım. Öde toprağına amır kärend alıp olur mu? Şu önkü kolhoz yani önkü rejimin nemesindeki yağdayı gene de şol devam edip dura. Ya sen kärend alıp bilersin. Başka birinden aldın ya da devletin bir belli bir stratejik yerleri bolar, topraklar bolar, ya tokoy yerler bolar. O talların kärende ulanıp bilersin. 29 yıl bol, 49 yıl bolsun. Sen o tay ziyan verip durun Türkmenistan'da buğday, paxta ziyana. Sen ne için kärende aldın da o yani ne için buğday nemetden ekken, paxta ekken. Kağıdın yüzünde ovadan sözler. Halka mecbur etdiler şoňa. Ýyne meniň 99 ýyllyk paxta ekipden kärende aldım. Hemmelerdim yetjegime, ene traktorum aldım, näme etdim diýip. Halka da ýalan söz etdiler, mecburi. Ýandaky ol reportör diýip görünen adam görüp otursaň mähemeň işgärdir. Haçan hanım buyurun. Merdan kardeş, men sesim gelýän ka internetim kesilip durda. Şu at gelip dur. Ha, şol Oğuzhanyň pikirlerine menem öz pikirim goşup geçeýin. Ýanky Türkmenistanda şol künem şol Stalininkinden hem has yüzesse ýokardy derejede bir repressiýa dowam edip durda. Sebäbi şu ýerde azat pikirini we metbuatyň hem beýleki medialaryň bütün çäklendirmeleri şu Türkmenistanda bar. Media hem gazetler şunki rejimin kontrolünde bolup durýar da. Şoň üçin bir keskitli tanqidi beýany getirmek mümkinçiligi hiç ýok diýip aýtyp bilersiz. İnternetde sem taýdan senzura bar. Maglumatlara, belli saytlara girişin çäklendirilmegi gadagan edilen. Yani siyasi karşıçılara karşı repressiýa var da. Bu da demek aktivistler, blogerler ve hükümeti şu rejimi tanqid edýän adamlar, yani Merdan Muhammedow, Umidojan Bekjanowany biz şu ýerde esasy mysal edip alyp bileriz. Oğurlanyp gizli ýol bilen alyp gidilmegi. Bu hereketlere bir repressiv ýagdaýlar bilen neme diýerler, çemeleşýärler-de. Meselem daşary ýurtlarda ýaşap tanqid edýän türkmen raýatlaryna garşy izna berilmek howpy bar diýe. Gadagan edilen ýitirim bolmalar hem dowam edip dur. Käbir adamlar suçsuz ýa-da hiç ýyly maglumat berilmezden taklanyp ýok edilýär. Ýa-da azat hereketler jemgyýeti gurmak, şolary dowam etmek hem çäkli. Jemgyýetçilik ýygnanşyklary, demonstrasiýalary, siýasat aýdan şu zatlara gadagançylyk bar. Şu rejim şu zatlary gadagan edip goýan.
şol adamlar demonstrasiya edip bilmez ýa-da köçe çykyp öz pikirlerini açyk beýan etmek olar cezalandyrylýar. Uly olara howp bar diýilen düşünje bar türkmen halkyna şunkun. Halk hereketi gorky atmosferasy bütün Türkmenistany eýelen. Gorky. Adamlar siyasi meselelerde açyk çykyş etmekden gorkýarlar. Ya da şu rejimi tankid etmekten korkuyorlar. Biz taşar yurtlarda görüyoruz. Bütün jurnalistler, gazeteciler, televizyon jurnalistleri sagat halkın öz pikirini köçelere çıkıp sorap bilirler. Näme üçin şu Türkmenistan'da yok? Näme üçin öz pikirlerini açyk beyan etip bilen halk? Sebäbi korku atmosferasy tutuş Türkmeni eýelen. O iqtisad taýdanam, sosial taýdanam, ähli tarapdan seredende şu rejimin ýa-ni öz gol astyndaky halkyna gatyr neme bar da, basyş bar. Bu da bütün halky gorku astyndan saklamaga neme bolýar? Açık aydın bir subutnama da şunkun. Yani bunu bütün dünyada görüyorlar. Bütün dünyada şu 2022-2025 aralığındaki Türkmenistan'daki represiyanın ýagdaýlary bütün dünya nemeli hasabatını çıkarıp şunun näçe derecede Türkmen yok edilipdir. Näçe derecede bütün dünya guramaları muňa sinede oturýarlar. Zatam açığa çıkmalıdır. Hökman bu gizli bolmaly däl. Zatlar hökman açığa çıkmaly diýip pikir edýän men. Sebäbi tarih bilen yüzleşmeli, şu yok edilen adamlar orta çıkarmaly. Atlaryň familiýalaryny, bilgilerini hökman orta çıkarmaly. Hökman lüstrasiya, hökman bolmaly diýip pikir edýän. Şu lüstrasiya bolan ýagdaýynda, arhivler açylan ýagdaýynda hemme zat orta döküljek. Bu zatlar gizlilik bilen bir öňe gidip bolmaz. Men şulara goşaýyn, şu wagtlykça sag bolun. Ne yurdun daşynda, yurdun içi zulüm da erkin sözlemene neme yok. Bir mümkinçilik gören noktalarda 7 tane kanal var, devlet kanallarının, devatlarının, hemmeden çok rejim propaganda medya. Jurnalist, advokat, jurist dilen zatlar adı vardı, özü yok da, hemme adında yani devlet kuruluş devatlandırılan hareketlerin hemmesinde sonra. Endi yöne yurdun daşında Türkmen apozisiyası men ya da aziyirlikten böyle 20 yıl oldu, 30 yıl oldu deyip döşüne kalkıp duran özüne yazıcı ya da jurnalist deyip atlandırıyan nimeler var. Türkmen toprağında doğulan adam deysen azıcık merak olyar, ağrım verdiğin olyar. Şimdi şu zatlar bir sözüne yazıcı diye oldu, bir sözüne jurnalist diye. Men jurnalist diye. Näme üçin olur? Türkmen halkın häzir eçelle öz toprağına eýe çıkan. Yani toprak şahsy eýçiligi näme üçin halkyň toprağı öz şahsy eýçiligine geçen ok. Näme üçin şoň üstünde iş ýazan oklar. Makala çıkaran oklar. Yurttaşynda sen yazmaly topraklar näme üçin berilen ok. Eýçilik näme üçin edilen ok. Ben jurnalistik kemine arda yazdım. Näme etdim diýip oyna oturmaly däldi. Tüýpli meselelerin üstünde iş etmeli. Sen jurnalist olsam, hawa men hiç yerini okumadım, ýokary okumam ýok. Men sana işimi öğretip durmaly däl, sen özüň bilmeli. Sizler
O meşe Türkmen halkı üçün canım ben ya diye. Yöne etmelisin de denler. Siz näme üçin onda bu zatlar aýtýaňyz diýip bilersiň, sen hem etme diýip bilersiň. Men ýurtdaşlyk borjum taryhymy bilmek, üstümde bolup duran oýunlary bilmek, ýurdun gelejegi üçin alat edinmek meniň borjum, doga bitdi borjum, tebii hakkym. Bu nädip suwud edip bolar, tebii hakkymdy, ýöne boş edem. Ýa-ni halkara kanunlarda da şonuň ýaly hak hukuky elinden halk bozgalaňa çykmana hakkı bar dedi. Hak hukuky nädip elinden alınır? Topragy elinden alınır, mal elinden, erkinlik alınır, adalet bolmaz. Zulüm etdiler. Ana şonda hak hukuky elinden alınan diýmek şo. Şonuň ýaly repressiýalar hälem dowam edip durar. Ine Türkmen halkyň agramly bölegi çagasyny görmäne zar, biri aýalyny görmäne zar, biri adamsyny görmäne. Päýürleriň en atasy ölüki diýär. Uğurlarına ya çıkarlarına var bilen oklar. Yurttaşında ölüp bitip baryan var. İnsanki etmeli işi öz toprağında da yatmalan miyeserçilik edilen o. Bir wagt sayıldı oramana şonun al Sibir'e çıkarıp öğrenler. Ne üçün bastılar siz diye. Türkmen ol kalacak olan üçün. Yani erkinlik üçün, görüşen üçün. Öz toprağa yani o zaman şöyle olur hatta. Birgiden müňläp intelligent tip özüni tanatdyryn türkmenler var ýurdun içinde. Yani Türkmenistan'ın yurttaşları. Bunların inteligensiya bolanda näme bolýar? Ya dünýäwi ýagdaýa ýa-da giňişleýin, tada dillerden giňişleýin pikirler bilýän, düşünüp bilýän, dogry düşünjäni öwredip bilýän adam diýmekdir. Tungatdan baş çykmaly onuň inteligent adam da inça adam. Yani inçeden düşün. Öz edebiýatyny bilmeli, öz dilini bilmeli, milliligi bolmaly. Ene şol adamlara inteligensiya diýil. Ýöne men nürdiýskin utardym. Pedagog utardym. Doktor utardym. Ýa-da men döwlet işgärme plan ýerde ilçi bolup berdim. Ya konsulsda işläp berdim. Olaryň ýagdaýyna men jurnalist diýip görenler var. Bular soramaly, talap etmeli. Daýhan okamady, maldar okamady, bilen ok diýersiň, ýöne sen okadyň aşağı bolda. Başga döwletlerde okadyň 4 ýyl, 5 ýyl. Ýurdun içinde ýokary okuwjy diýip başyňy dik tutup okak geldiň, bilimli boldum diýip geldiň. Döwlet strukturasynda işleýän diýip özüňi anandyryp bersiň. Ýöne esasy meselelerden näme üçin geri durýan ýa galýan. Prokuratura, ýokary prokuratura. Ene şol derňemeler şo işler näme üçin Türkmeniň topragy şahsy eýetçiligine ýani mülk hökmünde bir ýerine gaýtyp gelen. Ýa-da ýokary sud diýersiň. Konstitusiýanyň, ýani konstitusiýanyň içindäki serin ýani özüň üçin ýazan konstitusiýanyň içinde adam haklary diýip geçer, ýurtdaş haklary.
bolup duran zatlar konstitusiýa gawat gelen okdyp iş açmana ýa-da tülçe iş açdyp buyruk görmäne mümkinçiligi bar. Ýa-da özüni deputat, halk maslahat diýip gören adamlar. Yani adama meňzeş adamlar. Ýaşaýjylar. Hem kanun çykaryp bilýän, onuň ýaly dünýäň aýdýany da halka gömmemek üçin. Türkmeniň hal ýagdaýy gowy. On götürüm. Aýlyklaryna, giderçilerine ýani maddi teger goşulmaly däl diýip, geregem däl diýip. Şonuň ýaly karar alyp, şoňa görä kanun çykaryp bilýän bolsaňyz, Türkmen halkynyň topraklary ýyna gaýdyp berilmeli diýip kanun çykaryp bilýän. Ýani çykaryp bilýän adam däl de siziň borjuňyz ol. Ilkinji etmeli işini. Bir ýurduň içindäki belkemegi diýada. Türkiýe türkçesinde belkemegi diýilýär. Ýani oňurbasy, bir halkyň oňurbasy şahsy eýetçiliginden mülküdür. Birinjilik bilen näme? Birinjilik bilen toprak geldi. Ýurduny gorumaly, ýurduny östürmeli. Näme sebäpden? Şu toprak eýetçiligine aýagy bagly. Topragyna. Şondan kardeşler üstüne goşalım diýseňiz aýdyp geçenleriniň düşünjelerini aýtmak geriňiz bar bolsa soram ýok ýa-Allah. Tema agyrrak gelýärmi näme? Ben biraz üstüne goşup geçeyim. Şu kanun näme üçin konstitusiýa, kanun, hukuk, şu datlar hiç mekteplerde de hatta öwredilmeýär. Näme sebäpden? Ýogdaşlar başka döwletlerde çağlara öwredilýär şu datlar. Hakyň hukugy talap etmek üçin. Ya bizde yok. Şunun düýük sebäbi lustrasiýa geçirilmediği üçin şu datlaryň hiçbirisi ýola goýulmady. Ine deputatlar diýen. Deputatlary halk seçýär diýen. Halk şu deputatlaryny tanan o hiçbirisini. Özümen tanamok deputatly. Sebäbi halk saýlamady bulary. Halk saýlamadyğı üçin halkyň işine eden oklur. Halk üçin bekbetli iş eden oklur. Diňe buyruk bilen, ýokardan gelen buyruk bilen edýärler. Halkyň ýagdaýy gowy diýär. Halkyň ýagdaýy gowy bolsa näme üçin ýurdun daşyna çykdy halk? Halk ýurdun daşyna akyn edip ýatyr şu wagt. Ýurtda adam galmady. Ýollaryň ýagdaýyny görüp bölür, gündelik üstünden geçip bölür deputatlar. Näme üçin şu zatlar dile getiren oklar? Ya bular halk seçmedi şoň üçin. Mekteplere näme üçin sallanan? Mekteplere näme üçin sallanan okşy? Konstitusiýalar. Okudular ok çağalary. Hukukyny talap etmesin diýip. Hukukyny talap etse bular oturup biljek gal ýerde. Şu neçeli bular diňe Rus imperiýatyna hyzmat edip bölür. Halk çüýrütdi bular bara. Ahlaksyzlyk getirdiler. Maşenstwalyk hemme zady getirdiler. Bir ýerde bir zat bar bolsa. Halky tirýege, soňundan kakaýyna, gereýine oturtdylar. Şöyle ýurdun genetigini ýok etdiler. Aşgabatdan näme bular bara Aşgabaty. Kakaýyny, gereýine oturtdylar halky. Näçe bir hojuluklar ýykyldy. Maşgalalar dağady. Bular hasap bermeli bu datlar üçin. Bir giden milleti öýünden etdiler. Näçe bir ojoklar ýykyldy. Ol ýol düşýär diýip tuş Aşgabatyň içini parçalap çykdylar. Öl ýut diýdi. Ine şo ýagdaýa getirdi. Biri birine
daş durur ýaly etdiler. Dogan kaçar ýaly etdiler. Ve şu rejim, represiya rejimi halkın hocalygynyň içine çelligi yerdi da. Bir-birinin kaçıp durur ýaly. Öz ardyny şikaýatyny hiç ýerde aýtmadyň ýaly. Halk bir-birine inanmaz ýaly ýagdaýa getirdiler. Halk bu zatlary ýuwaş görüp başladylar. Yani horluk hemme zady öwredýändir, aşlyk bilen horluk. Ýa, Bu zatlardan çıkmalı biz. Biz bu zatlardan çıkmasak näçe ýyl dowam etjekdi? 5 ýyl, 10 ýyl, 20 ýyl çağalaryndan aýry geçip dururlar bara. Ýurda dolanmalydyr biz. Toprağımıza eýe çıkmalıdyrsa. Bak öňü düşünmeýädik, indi düşünýärse hemmemiz. Görüp ýurdun daşynda gezip şulaň nähil gezip ýaşap görürmi? Ýöne näme üçin biz edip bilemdi o zatlar. Näme üçin hakymyzy, hukumymy sora bilemdi ok. İnsan şeklinde näme üçin ýaşa bilemdi ok. Bir ýüzde 5 götürümli gowy ýaşamaly, galan 95% rezillik içinde mi ýaşamaly? Biz öz toprağımıza eýe çıkmak üçin, hak hukumyna eýe çıkmak üçin, garaşsızlygymyzy gazanmak üçin dökmäni suratda lustrasiýa geçirilmelidir. Lustrasiýa geçirilmeden döwlet gurulmaz. ýa. Lustrasiýa geçirilmek üçin siyasi ikrarlılık gerek de. Siyasi ikrarlılık özlerinde yok bolsa sıra çekilýärler, halk öz başyny öz çarýar. Ola kardeşler buldukça şaýda tamamla versem bolar. Sağ olun geleniň üçin ýene yurttaşlar ýene orada geçer, sağlyk görüşelim. O diýili esen bolsun.